bir mecliste yaşlı yaş kişi, bir topar kişi, adamdan dolup otoğun içi, boşaptı, 5 tane palavulu çanakların deregine aylanıp çeynip, gök çayın başına kadıştı gürrün, falan yerden, avdun geliyadım bir gün, koyverdim tadini oturdum kuşu, karar ağırdıllım mün gepim başı. Gürrün adavuluk kaçışıp doğdu, anekdota yazdı gürrün. Onyan çayırından turdu da orar, dedi, bol sadem ekelin barar, anha baray edelim edelim hazır, tamın tepesine gelip bir ovar, bir ulu dileğini bitirecek değilse, ne mi dilerdiniz adamlar ise? Mesela, sen ne mi dilerdin geldi? Men mi? Gök golgulla taray bildi. Hani di, sen ne mi dilerdin kemal? Uzun moy ak gözlü bir takıl cemal. Yer sen ne mi dilerdin pena? Bir oğulcuk bolsa, soňordum ben. Yer sen dileğin ne midir çakmak? Menki mi? Jahana aylanyp çakmak. Sana ne mi gerek? Ay ýa-da ýigit. Ýürýänçem iýjigim bolaýsam. Yer sen dilegsiz oňjakmy çary? Bir oňuşynyň zary men zary. Aho, sen dilegiň nämedir? 5'im. 50'den 20'e geleýse ýaşym. Karasa ikilli bolsa dawary, bir ömür waqy ýaşlyk diledi, bir parawdan çyşlyk diledi. Bir ýigit student bolar içemli, ertir fizikadan 5'lik diledi. Käse awtyk käse çoğuluk diledi, käse çoğulukdan soň ýuwluk diledi, käse dosty üçin saglyk dilese, käse öýdi üçin saglyk diledi. Bir meger oğlunu öýlendirjekdir, beýmaşlyk 10 tane ýaglyk diledi. Aýara hemme dilenip çykdy. Gök golgadan başlap beýňeje çenli. Ýöne ulu akyl dilen bolmady. Akyllan kötenýän ýok bor çenli. Bagtyllyk hakynda. İşçinin spekulant goňşusyna ýazan açyk haty. Diýdiň sen işçiler näde boň ýaka alýanjy şojaga aýlygy bilen. Emma weli işçiň günlük baýlygyn deňäp bilmen ýyllyk baýlygyň bilen. Senin pullan başga bilen zadyň ýok. Pikirin, zikrin, pul, yine pul. Bolmasa da bizde kul diýilen zat, sen kul, haram pulun eline kul. Ağın soňky demde hırkyllap ýatyr. Sen onuň ýyzynyň gitmäge derek, şoň kadanyň puluny sanap, ekstra bilen urýasyň börek. Sırkow dem sanaýa, sen pul sanaýan, men bolsa gadany gap garyp pitde, buğu hem gaýtmadyk jüje çorbatyn seniň dertli ağaň ýerinden eltýän. Sen bolsa şo mahal sanan puluny desselep daňýardyň müňden, emma meniň kisem müňsizem bolsa şo mahal müňetse bagtyllyp senden. O wadaş tanyşyň ýogaly bir gün. Duran ýerden algady ulil. Sen bolsa sırkow men işlimenip tapynyň ödüňe müňdir deli. Men bolsa şo mahal eginim tabatly, dostum götürüp barýardym öňden, şonu meniň kewzem, hasratlym bolsa müňesse baýdym hem bagtyllym senden. Dileg edip geldi garryjy enem. Benni dilegçem däldirle weli. Dugun çökmeýärdi atgulak üçin azajyk ýetmedik bolarly pul. Sen o köneje 3'lü uzatdyň, soň 5'li uzatdyň, kesenlik tenden, men bolsa şo mahal öz enem bilen müňesse baýdym hem bagtyllym senden. Ne roman okaýan, ne de bir goşgy. O komak diregini içýän hem iýýän, bir kitap görkezsem, sallarlap görüp, şoňa näçerek pul allaka diýýär. Beýik magtymlyň kitabyny hem özüň del getirip beripdir ogluň. Halal haram hakda okan mahalım kitabı yırtayacak boldy. Doğruluk hakdaky ýekiji söz hem ýerleşip bilen ok poswatan beýne. Men bolsa her akşam bagrym merip Pushkina, Praga, Novaya, Geyne, Balarsiýal şiiri toplayan danalyň dürdäne setirlerinden şol pursat bar öýüm maşgalam bilen müňesse gurply men bagtly men. Söýgüden doýanak meniň gözlerim. Sen gözleriň bolsa doýanak zat
ýatdan köpüň hasaplap uzunlyk iýje melegeliniňi de çykarayan ýatdan. Men murda şo mahal mele oçakda her minutda 2 ýaşyňy ýaşap, uly süýgü bilen ýeten kälebinden käte gözünden ogşap, seniň puluň sany çen çakdan çyksa, meniň posa sanym çykýardy çenden. Şo mahal özüm hem, gelinim, öýüm hem müňeste baýdyk hem bagtyllyk denden. Her gece her seher eýmençden eýmenç. Gary wakalary görüp düşüňdi, käte basyrganyp, käte gyýgyryp, hiç tatdan gorkmasy juwan ýaşaňdy, maşin sesi çyksa tesginip turup, çyrany da ýakman ylgaýan gapa. Biz bolsak şo mahal çağalar bilen gark bolup iň süýji lezzetli uka, zehmetiň süýgüniň eşretini görüp, nur sorup ýatyr ertirki günnen. Müňläp pulumuz ýok, emma müňesse baýyz, arkaýynmyz, bagtly bizden. Baýlyk. Tanışymyň öýü. Açdylar gojak. Töre göz aýladym. Hemme jezat bar. Durly asylgy dur, çaňmasan gojak, ýanyny pürlüden demalan dutar. Lustro 5 tama saçyp dur ýagty. Haly bar, ýüpek bar, täsin servant bar. Şoleýdi. Ýekije keçe bar wagty, gyýgyrardy gojak, saýrardy dutar. Menem aýagymy uzyn uzadyp, tirsegime ýaplanyp çekerdim çelim. Inni göýe meniň her burum tüssem, ol öýü ölüm. Adamyň ömrü hakyny oýun gatyşyklyçyn. Bebele öýküni birak. 10 ýaşyňda owluksyň sen, 10 ýaşyňda toklusyň, bökmäge de haklysyň sen, ýatmaga da haklysyň. 20-de kurrasyň sen, 25-de atsyň sen, 30-40-da çyn bedewsiň, 50-de de itsiň sen, heme hilegärsiň sen, hemem akyllysyň sen, düşman üçin ýaraksyň, dostda ýakymlysyň sen. 60, 70, 80, 90 bular özüňe bagly, gaplyňam bolup bilersiň, arklanyam bolup bilersiň, mejegim bolup bilersiň, şagalym bolup bilersiň, bolsaň da adam ol. Ýüze ýeteniňde boly, borsyň ütülen towuk, ketegiň içem sowuk, ketegiň daşam sowuk. Emma özüň adam bolsaň, ýokdur ullukan howp. Eýliň günüň dost ýaryň seni horlamaz garaz, ütülen towuk diýip azarym berip durmaz. Gaty üstde diýerler, ganasy garry horos. Adamyň päli. Çölüň howasyn garyp tozany, şilliň bir göwüre barya uzagy. Aslışya çerkez, aslışya ojar, aslışı bersin. Geçer ol, geçer, goltuğunny şer, gujogunny şer, şokur tanazyň bujogunny şer. Ýüklenip barya söyünji bilen, söyünjileriň eýmenji bilen. Köwşi bilinne barya albaşym, päliň ýollaşyň, päliň ýollaşyň. Arifmetikanyň tersine. Bir gün 10 harwar hasrata duşýan. Hak dostun bilen desseň paýlaşýan, adama 5 harwar hasratdan ýetdi. Bir gün 10 harwar şatlyga duşýan, hak dostun bilen desseň paýlaşýan, adama 10 harwar şatlykdan ýetdi. Öz-özüňe diýýän, 2dir 2, hemişe 4 bolup durmaýan eken. Belitmen 10 mäşiň nämedigini. Ağzından süýdisi kukýänler weli, ýüzüňe uraýsa bir gyýdyň demi, teniňe degäýse bir gyýdyň eli, 12 synaňa ýaýradyp ýeli, oýundyryr gudrat alamatyny, ýöne götürürdün, ýaşdyň sen ýaşdyň, kişi perdendiniň garamatyny. Belitmen 20 nämedigini. 20 Hemen ortalık biyoli, cahiliyenin kem çekilip iza, başı çekilip iza, başlar tüvelöylü atalık yol. Dünyada akıl yok, en aklın yali.
tügüley apalar, mawtar, gıcıklap däleridirdi, seni 25 üstüne oklar. Şo mahalam sen dostum gıcıklar, eger eliňdi basar bagryna, şol gıcıklan dostum kimdigine göre gidersin ağın ya köpüň uğruna. Düşmanyň zelelini, iyiliň haýryna, bar bolsa dünýäde başarjak zadyň, başararsyň onsoň, otuza çenli, iyilige dersin bar bolsa adam. Şeydi ben 40'ına urarsyň ädim. Bu ädim ömrüňde mukaddes çygyr, ýeşerşiňe göre bilerler şonu, kebdeňdäki ýüküň ýeňilmi, agyr. Şonu da gerşiňde bolmasa ýagyr, onsoň elliňe de bil baglamagyn, il günüň münasip jezaňy berer, ne ölümüň diler, ne de saglygyň. Doklu kakynny 4 oýnan. Şeýle bir dok bugdaýlar egilişip, döwülşip dur. Her dänetin ýuwdanna towuklar dügünşip dur. Şeýle bir dok göreçler, aşyklar ýaýdanşyp dur. Ne bir alçak ýigitler söz tapman ýuwdunşyp dur. Şeýle bir dok bäwüller şemalsyz paşırdap dur. Her bäwüliň içinde bir söýgü paşırdap dur. Şeýle bir dok bulutlar buýsançly awanşyp dur. Käýerde aç bulutlar gyjanyşyp, gawanşyp dur. Damask köçelerini hem de öýlerini dören başga. Öz köçäň gadryny bilmegiň üçin özüňň köçetin. Öz keçäň gadryny bilmegiň üçin özüňň keçetin. Öz kulun gadryny bilmegiň üçin özüňň kulüni. Öz günüň gadryny bilmegiň üçin özüňň gününi. Öz diliň gadryny bilmegiň üçin özüňň dilini. Öz gülüň gadryny bilmegiň üçin özüňň gülüni. Mudam bolmasa da käte bir gedek tynlap, diňläp, ishap görmegiň gerek. Derýä. Meli derýäň içinden göýe äpet, gara goç bir görünüp bir çümüp akyp gelýär biraga. Şaha gara goç özün urup diýwary, ýene gaýdyp ýydyny adasalýar kenar. Kinelimi qaharly, nämedendir bir zatdan käte çümýä girdaba, käte çykýa girdapdy. Derýä näçe çyrpynýa, agaç çöli battanok. Bir dedi, derýanyň oňa güýji ýetenok. Ýene bir seslenni diňläp derýäň nalasyn. Derýä hiç wagt gark etmez, öz östüren balasyn. Duygu. Baryantyň Moskwaň bir köçetinden öňden çykandyr ak saqqal goja. Atam, wagtlar göne edip gitmeli. Oğlum bu tarapda wagtdan gitkuji. Wesgene ýeriňe öwürleşenden plan köçä ýetdi, çepiňe dolan. Oňy örim jügeltip gaýdaýyn, araşwam gidersen ýaly oglan. Diýerde sen men ýok düşür öňüňe. Görseň bir aýagam protezdendir. Elterde gowuşurar barjak öýüňe. Sag bolun mermäken gözden ýetendir. Baryantyň Tbilisiň bir köçetinden Ağşam seýlin nedir iyli urjynyň baýdak boýly bir gyýyz öňden çykar, egremçeden geçer bili urjynyň. Ýok, ýalan diýdim. Egremçeden däl, iňňän ödünnem eglenmän geçer. Uyam, farkyňyza nädip gitmeli? Gözler gözleriňe nuruny seçer. 4-nji awtobus, ana şu maşyn. Minersiň, işikler öpüşer derrew. Gaýdy bolsa, henidem garap duranlar. Awtobusdan böküp düşedim geler. Baryantyň Damask'ın bir köçetinden aşagyň ýokary reklamydyr. Sakynyp okarsaň Arap harflaryny düşünüp bilmersiň nämedir. Kitap magazynyny ýdap baryansyň. Onyança garşyňdan uludan pallap, ayağı çepekli, kelleti peşli,
petepet çıkanlar ýa-da bir fellah. Kitap, dukan, kitap, hetçiklersiň sen. Ol derrew düşünür. He, kitap, dukan. Dukanyň işigine getirip gider. Sen şükran nimäken, ol diýer şükran. Barýansyň Aşgabat prospektinden. Büýürleri belek bolsaň-da özüň darazyk köçeden bir öý gözläp, ne öňüň tapýansyň, ne de bir ýydyň. Şu ýakada diýip salgyn bererler, gidersiň, öňüň ýapykdyr. Onyança bir gödel öňünden çykar, köýnegi ballardan, taçy topukdan, howlup barýandyr. Emma şo wada öz işin unutup dönerdi ýydy. Ha, şol jaý diýip elin uzadyr. Gyýyz jaýa bakýandyr, sen bolsa gyýdy. Hepdeler aýlanar, ýyllar dolanar. Geçmişe ser salyp otyrkaň birden şol tanış keşipler ýadyňa düşüp, ýüzüňe nur çaýar, duýdansy berdi. Emma ol keşipleri göresiň gelip arzu etmseňdi, näçe sen, nähä sen olaryň adyn bilýänsiň, ne öýün bilýänsiň, ne de köçedin.